Çağa kaka gerekmi? Ýa-da göreli. Şuňky temamyz şo hakynda. Ine çağalaň wara. Mundan soň nirä getjek? Oturçy dedi. Aýrylyşma. Diýilýän sözler aýal adamda iksany ýol çizýär. Ýa çyndanam çydamaly, ýa-da aýrylyşmaly. Professionalna maslahat berýän adam dogly diňlär, şol aglaýan aýalyda öň maşgalaň saklamak üçin näme edip gördüň diýip soraýar. Onam etdim, munam etdim, düşünür we aýtdym. Professional adamy ýüz tutup gördüňmi diýip aýdar ökdi adam. Ýöne biz näme köplenç öz bildigimizçe öz penjeremizden seretýärse aýrylyş ýa-da çyda diýär. Çyda diýen aýallar köplenç adamlaryň tiplary ýaşy uly, eýem çyndanam çydap altyklarydan süýgi alýan aýallar. Belki bir ýerde biznes açyp goýmaýan aýallaram bolup bilýär. Aýrylyş diýenler köplenç hakykatdan bir däl, iki däl, üç dört san durmuşy bar adamlardy. Özüň saýla, özüň üçin ýaşa. Ýöne ol adamlar intek bu tarapdaky ýaly 60-70 ýaşa ýetenok şu güni bilen ýaşaýar. Şoň üçin haýsy tarapy diňlemeli, iki tarapam diňlemeli. Ýöne iň soňunda öz çözgüdiňi bermeli. Öz çözgüdiňi bermekde saňa kömek etjek 3 tane soraw bar. Birinji, men näme duýýan? Gahar. Men näme isleýän? Gaharymyň gitmekligi, rahat bolmagym, begenip ýaşamak. Хорошо. Ýene soraýan. 1 sagatdan özüňe. Ýollaşyň gidip birek özüňem dynjalyk ötürkäň ýollaşyň bilen bile ýaşan günnüň ýatlaýan. Ýaşan günnüň ýatlap ýene şo soraw soraýan. Men näme duýýan? Azajyňam bolsa rahatlyk. Näme isleýän? Maşgalam saklajak. Näme etjek? Näme edip bolýar? Şuňy näme düzedip bolýar men tarapymdan ýene-de diýip pikirlenjek. Demek sen maşgalaň az ekänini eýem halas edip bolýar. Ýöne bu ýerde aýal adam hem eklese, hem çağa terbiýe berse, hem öýe seretse, hem nahar bişirse aýal adam belli derejede gül halyna daga dönýär. Daga döneni bolsa daşda görä ütkap başlaýar. Erkek adam bagwan bolmaly halyna dagyň takasyna, etegine dynjap başlaýar. İştat eden o. Demek sen 3 çağaň barmy? Dag bolanyň üçin 4-nji çağaň döreýär. Eňem gaharyň gelýär. İşlede. O nädip işlesin? O dagyň etegine dynjalýar. Bize gerekli zat, bize ýene-de täzeden gülle öwürmek. Ýöne sende ýene soraw bolup biler, men nädip gülle öwürleýin, maşgalamy kim eklesin? Içýär, gezýär, tam oýunlar oýnaýar, başga erwet enlikler we çağlar kim eklesin? Eklemeň dowam et, ýöne özüňe meýatdan çykarma. Biz özümize seretmeli. Ýollaşymyzdan biziň bagwanymyz bolmaly. Oň iň esasy wezipesi daşda görän gülzarlygy öwürmekde bize seredişi. Ünseriň mehribanlar aşagda kommentariýada ýazyp bilersiň. Mysal üçin goşadyrnaň içinde heley gulu diýilýän erkek adamlaryň maşgalasy gowy bolýanlar. Gowy ýaşaýarlar, gülýär jaýy bar, biznesi bar, maşyny bar. Seredip otursaň heley guly. Ýöne esasy olaň maşgalasyna bolup geçýän zat aýalyň sesi diňlenýär. Aýal aýalýar. Demek ol bagwan. Bagwan bolsa da Allahan içilip otur. Sebäbi sen geliniň, sen çağalaň saňa amanat. Nädip seredýän? Saňa ýyller heley ol diýen bolýar, zato sen 5 tane biznesiň bar. Ýöne öýünde men näme diýsem dogrudyr. Aýal ýeriň bildiýilýän hojalykda badyr olaň öýünde kateş çaýlar, owadan howlular. Ýöne ýylylyk ýokdur. Aýal adam gülýän bolsa ýaşynyň uly görünýänler. Köplenç ýagdaýda dişi bilen problemalar bolýar. Ýüzi has ýygyrtly bolýar. Umuman aýdaňda öýüň ýylylygy ýok şo taýda. Öý owadan ýöne ysy ýok, aswejitel ýok. Şoň üçin mehribanlar özüňizi atýaly görüň. Men ekleýän, saklaýan, men şu öýüň ýüküni çekýän. Ýöne eşege dönmeň, özüňize dönüp beriň.
birer gidip dynjalyň. Ýüzüňize seretdirin. Halayan eşikleňizi ediniň. Ana şonu ýollaşyňyz ýuwaşykdan bula özüne seredip başlady. Bireki däýmesin manyda iň bolmany öýüň işine size kömek eder. Size ýeňillik döredir. Ýöne sen otur özüm bilen şonu şeýt diýende erik börüniň içinde her birimiziň içimizde 3 tane kimlik bar diýe. Çaga, uly we enata. Ana şo ýerde sen öz enataň çykarýan we ýollaşyňa uly hökmünde ýüzlenmeli bolsaň çaga ýalýan. Şonu şeýt men özüm bilýän. A gürlemeli pozisiýamyz ula uly ýüzlenmeli. Men şo meseleni bilerek çözesim gelýär bolyn. Sen pikiriň maňa gyzykly. Nädip çözüp bilersiň? Diýip ýüzlenmeli. Ana şonu sen 4-nji çagaň aýyrlýardy, ýollaşyň emele gelýär. Partnyor, ula adam. Ula adama sen öwürip bilýän. Çaga da sen öwürip bilýän. Çyndan isleseň, ýöne sen durmuşyň çydamakdan ibarat däldir, lezzet almakdan. Sebäbi sen gül. Ine çaga ýüzleneliň. Şol oglan çaga üçin aýryşmany oturan ejeler. Men ýanyma gelýärler, "Tana çagam" diýdiň soň altymda ýöne 60 ýaş ýaşadym. Ine men durmuşdymda näme etjegim bilemok, maňa kömek edin. Ben gitjegim bilemok, galjagam bilemok. Ana durmuş geçdi, kyn şol gelneje. Çözmek. Çagalar ulalýar. Köplenjem 20-den soň prefrontaline karap bişişenden soň ýanyna da gowja gelinjik alandan soň ýa-söýgüli tapawut ýok. Diýe. Eje näme üçin çydadyň aý? Näme üçin sessiz galyň? Näme üçin gürlemediň? Çaga kiçikkä sen sözüňi dinlänokda hereketiň görýär. Eje aglaýardy, çydaýardy. Saklanýardy. Men üçin ýenok. Saýlaw şeýledi. Innem saňa gelip, näme üçin çydadyň, aýryşmaly keningde diýip birden äwip aýdaýsa, sen bütün ömrüň 50 ýaşan ömrüň pytraýa. Böleklere, men sen üçin çydaýardym. Men kakaň şeýdene şeýt sen özüň aklap böleklerden bir sudur döretýän. Bir ogadan hamala suratyny böleklere bölen, ýani böleklere bölünen soň ýa ünksiýal bolanok sen kine saklaýan. Sen böyle ýaşyň ulanana soň has gatgörek bolýar adamlar. Şoň üçin şo sözlere barmazlyk üçin mehribanlar şuň şu wagt şon soraň. Şo soraw aýryşmalymy däl? Soraw ýüze çykanyna ýaşaýan aýallar. Inni hemde maşgalaryny saklamak üçin häzir size kömek berip biljek şeýle zatlar bar. Ýollaşyňyz az ekänine ýankyýar siz ekleýän, saklaýan, oda gezip bir ýöne ýalňyşyna düşünýän bolsa, men gatrak geçäýän öýtýän diýip ökünýän bolsa, kiçijik ädimler edýän bolsa, ýa-da siziň maşgalaryňyz halas edip bolýar. Ýöne şondan soň arkaýyndan "Vay, nakoniec-da şeýti" diýip begenseňiz, o ýene-de çaga dönüp bile. Şoň üçin şo pursatda hökmen professional birine ýüz tutuň. Professional birem kim? Sen alyp depteriň açýan, "Ene men durmuşym. Şu ýerde men näme düzedip bilerini" birine sen ruçka berýän. Ruçka berýän psihologyň, coaching tapawut ýok, molymyň ökde biri bolsun. Öň belli birininkini düzeden bolsun, opyty bolsun, ýaşak gören bolsun. Ýöne şu gün okuw guturup ertir maslahat berýän maşgala meselelerine hiç hili ýagdaýda adam kabul edip şunu şeýdip bilersiň diýmäge ukyby ýok ol. Ol çaga terbiýesini az ekänini aýdyp biler, şahsy kämillikde aýdyp biler, ýöne maşgalada hökman suratda ýaşap teninde barlak görmeli. Hökman suratda şoň üçin kime näme gitýän bolsaňyz rekomendasiýalaryna, seslenmelerine üns berin. Ýene-de jemläp aýtjak bolýan zatym mehribanlar, duýgularyňyza üns berin. Ana şol meselede men 4 san video çykardym, şonamy ýazarlap bilersiňiz. Täze sen ada bilen çykýandyr. Ine şu ýerde meni 50 ýaşdan ýokary, belki 40 ýaşdan ýokary gelinlerem seredip oturanlar, men näme etmeli? Men aýryşasyma gelen o. Awraýmam saklasym meli diýilýän gelinler
Ýanky ýaly mähruwanlar. Öz duýgularyňyzy tertipleň, ýanky wideolar kömek edip biler. Daşyndanam ýok, ina men durmuşym şeýle, maňa şuň şu wagt kömek edin, şo men üçin wajyp diýilýänler direkde ýazyp bilersiňiz. Ýöne biliň, mähruwanlar. Durmuş sizinki. Nähili ýerini durmuş mysal üçin jaý diýip alsaň, haýsy kirpijini üýtgemeli, remonty näde etmeli, şonu professional birini ananyň. Gelli geçer adama däl. Gerek bolsa başda birine barasyňyz elenok, goýja wideolar görüň, barlak görüň durmuşyňyzy bir depderje edinin. Mysal üçin, şuny men maşgalamda ýoldaşyma 1% ýakyn bolmak üçin şunu edip gördüm. İşläne oken barlaň depder ýöredin özüňize. Iň bolmany mysal üçin ýagdaýyňyz ýokmy gitmäne. Daşda ýaşaýaňyz ýa-da maddi tarapdan dadyňyz güýçüňiz ýetenok depderjik ýöredip edip bilýäňiz hemme zat. Islenik aýal, islenik erkek adam çynnan islese durmuşynyň islenlik zadyny üýtgedip bilýär. Allah tarapyn bize şo pähim paýhas akyl berilen. Onda näme mähruwanlar soraglaryňyz bar bolsa direkde ýa-da kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Niki gyzykly wideolarda görüşýänçe hoş sag bolun.